Tehditlerden habersiz kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Tehditlerden habersiz kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemen salam dostlar, habersiz kalma gepleşimizin 151. bölümüne hoş geldiniz. Pikirimçe köpüğünüz gen garly, sebep habersiz kalmanın alt barıcısı men boldum. Aslında sizin üçün habersiz kalmada mejatymyzda bir ütkeşik edildiydik. Şo sebepden alt barıcı men boldum. Bilişiňize göre gül gyzymyz Antalyadan gelýänçe bir ütkeşiklik döredildiydik ve bir ayın dowamyny 4 hepden dowamyny İstanbuldaky blogerlarımızdan alt barıcı etjek bolýar. Pikirimiz, ideýamyz bar. Sizin pikiriňizçe, sizin isleýäniňiz, sizin favori blogerlarınızdan İstanbulda Türkdäkilerden tesvirlerde berilen plan alt barsın deyip biz şoňa göre inniki öňümüzdäki aya göre hepde de bir bloger myhman edip habarsyz kalma gepleşigini alyp bardyrar. Dostlar, ingo täzeliklerimizin biri, ingo täzeliklerimiz bilen başlaýaly. Geçen hepdeden bu hepdäçeli, ýagny geçen bölümden bu bölümeçeli eýem 300 agladan köpelişdik, ýagny 300'den geçti. Bir hepden dowamyny aktivmiş şu temp bilen dowam etsin. O ýanky diýişmeýär, tesvir ýadyňyzdan çykaran zok, edil döwranyň diýişýär bir gyzyl düýmejik bolsa, sizde şo gyzyl bolmaly däl, ýagny podpisasiýa knopka. Podpisasiýa düýmejigine basalyň, jan-jana da basalyň. Siz näçe aktiv bolsaňyz, biz şonça höwesli bolýas we täzeliklerimize başlaýar. Täzeliklere klipler bilen başlaýas. Firuza Hökmandel. Aslında bu klip TikTok'ta bir ay ozal gördüm. Nem üçindir YouTube'a giç yüklediler, ýöne klip gowalypdyr. Başlama sonra verip bana Hökmandel. Men hatta bilmez sana, bardağı bilmez sana. Hökmandel, men hatta bilmez sana. Sen bilen almak bana. Hökmandel, yüreği yaralamak, derdini aytmak bana. Hökmandel, bir meni söymek sana, koymak sana. Sen bana Hökmandel. Mejatymyda intronu aýdýan dostumuz Bam Music täzece klip hödürledi. Bu klipiň senaryosy diýseň bir yüreğe ýakyn, manyly bir senaryo heme maslahat edip biläjek bir aýdymlarymyň, kliplerimin biri. Ve klipde reklamanyň integrasiýasy da ütkeşik edilipdir, berekelli bolundur. İnniki täzece klipimiz Aýgözel Uyacymyzdan görmedik bolmaýar. Berekella öz ýaşyna göre diýsen gowy, nesip bolsa inniki işleriň hasam gowy bolar. Yürek şemdel, yöne seredinde ondan beter ereyen. Yöne yeredel, sebep beriken. Bu yüreği dinle senin sadın yüreğe. Sebep sen, yarayan. Sebep sen, gönlüme yarayan. Sen beni görmedik bolmay, yanıma gelmedik bolmay. Sayınımı bilmedik bolmay, beyle bolmay. İnniki täzelik Eýranly türkmen dostumuzdan Aref Yeganer. Dak adymy. Gaýtaların adyny, senden canım çykynça. Meniň gyzym bolsa, dakaryn sen adyny. Senin oğlun bolsa, dak meniň adymy. Sonky wagtlarda olsa Instagram olsaňyz aýdymçylar 1 minutluk bir klip ýaljak edip video hödürleýärler. Edil şolar ýaly edip Max Tuwak Forepa bilen ýani mut video diýelim klip hödürläpdirler şeýler. Bugünden iyi berýän goraly barymyz baka ýitirip soňgamyn çekme. Gözlerim bu söýgü zamany, söýüp birige bereli bu jany, bileje söýgümi goraly. Gözlerim bu söýgü zamany, söýüp bereli birige bu jany. Bayram Hojatov Deptir däle atly täze klipini hödürläpdir. Maňlaý depdir däle, ony ütködür ýaly, ony ütködür ýaly. Ey, durmuş bu kagyzele, ýazyp soň ýakar ýaly, ýazyp soň ýakar ýaly. Inni gelýär dostlar, meniň iň gowy gören şakajyklarymyň biri tesirlerde ýazan haýy şakajyk. Elbette halkaydym time, men halkaydymlar gowy görýän Çary Allah berdi bilen başlaýar. Zandelo uzakın şidan
Gane olacak şida Mına ne bağlar peyda Yedi dağ yedidir ya Deli dünyanı görürdü Yine bir halkaydım Sahy Dursun Hojakow bilen Gadam Gurbanov'dan. Habar vergin yigit haydan gelersin. Habar vergin yigit haydan gelersin. Gitkenindi demir donly bu yerden. Dostlar, men pikirimçe üns berensiniz, bölümün daşında, bölümün abloşkasında aydımçılar betinden tans edýär diýip duranlar. Sebäbi aydımçılar hakykatdan bet tans edýär. Berekellah. Maşallah. Inni gelýäs MP3 şakacyny hip-hop dünýäsi bilen başlaýas. Abduday 6 aýdan bäri täzeli ködürlän okdy. Abduday iň içden. Ağırdaning üçten, ağırdaning dükkan. Gelir menin dans edesin, gelir menin kinglenesin. Ağırdaning üçten, ağırdaning dükkan. Gelir menin uçasın, raketale uçasın. Dostlar, Türkmen toylaryny ýadyňyza salasynız gelýärmi? Batyr Muhammedow ýagny. Batyr Çapay Bratok. Baharım. Baharım, seýärin seni, göllerim söýdirdi meni. Bahırcan, seýärin seni, göllerim söýdirdi meni. Inniki MP3 aydymymyz Hacı Yazman Medow'dan Yürek Yanıp. Bakınna kara gölleri donup durun nişanımın. Min aşığın seyvi gün gerdenimde taşanımın. Bu halime seret, razı ola yürek yanıp dur. Yine bir MP3 täzeligi Hemra Recepow'dan Eýjejigim. Sen gelmesin ölyana. Eýjejigim, eýjejigim, sen keyjegim, sen keyjegim. Ömrüň bagda, gel maňa. YouTube täzeliklerini dostlar eýem köpüňiz görensiňizem birden görmedikler bar bolsa diýip aýdýan Durala gepleşiginiň ikinji sany çykdy. Gülçinar Täçýany, Sadylja Gül Meýhmanowly gepleşigi görmedikleriniz bar bolsa birden şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Gepleşik boldy men pikirimçe. TikTok mesela Instagram'a, YouTube'a, başka platformlara garaň TikTok'da anlatacak mı? TikTok'ta, yo Instagram'da da başarılar böyle. Mesela Düşündüm seni kaçan açtın? men aslında 2 ýyldan öň giripdim. Ýöne diňe Gülçinar Täçde giren boldum. Diňe orça öğretýärdim. YouTube'a değişli yeni bir täzeliklerin birini aýdyn. Eger nesip bolsa Döwletçan Ýagşymyradow bilen tak bir interview 2-3 sany eýem gepleşigimiz bar. Döwletçan bilen 4-nji gepleşigimiz bolmagy mümkin. Bu gepleşikde ýüzde, ýani Döwletçanyň ýüzde oturup gepleşeriz. Nesip bolsa bu 4-nji günde, inniki 4-nji güne ýetişsek elbetde gepleşik bolsa. Inni gelýär iň gowy şakajyklaryň biri. Pikirimçe bu şakajygy bizem gowy görýär, sizem gowy görýär. Pikirimçe kimim gowy görýär bu şakajygy. Sebäbi bu şakajyk bize nostalgiýa duýgusyny öwredýär, ýani köňlüleri ýatlatýar. Halipa Atawa Çargulyýew, Mehri Cemal bu aýdym men pikirimçe häzirki günde de iň populyar aýdymlaryň biri. Seni görmeyok bir ma koydun beni, men arman ediydim atin, diwane til pirwane Mehri Cemal. Ağlasan ağlayan men, en mehrini göreyim men Mehri Cemal. Aklamadan gözlerim, sanım aliyat gözlerim, dünyanın gözlerim, sanım aliyat gözlerim. Gece bulsam gelişini, yüreği tüymeyer seni Mehri Cemal. Gel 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 lalam, gel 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 lalam, gel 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 lalam, gel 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 lalam.
Yeni bir könüllü ýatlaly dostlar, Settar Kömekov, Qara Zülpün. Çeşmelerde bir yarın suratın, gözümünden gitmesinin sıyratın. Benim bu yarın bilsem kıyratın. Yalvarıyorum gel yanıma tezi bil benim. Çeşmelerde bir yarın suratın, gözümünden gitmesinin sıyratın. Benim bu yarın bilsem kıyratın. Yalvarıyorum gitme benim tezi bil benim. Kara zülfün, ümsür bana. Kara zülfün, ümsür bana. Inni gelýär, pikirimçe, sizin iň gowy gören şakajyklaryňyzyň biri tesvirler okal şakajy. Birinji tesvir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Tımı kanal. Meje Tımı udaçy Döwletçan ýeňiş bilen gutlaýan diýipdir. Sag bol, bize Instagramdan ýazyp bayragyny alyp bilersiň. Bärde ýene bir dalaýdaň dostlar, bu bölüme kim bir kızıkly bir adamları güldürüp bilecek, yani şutka şeklinde gowy bir tesvir ýatsa, şoňa 52 bölümü menden ýene bir bayrak bolýar, yani 52 bölümü 2 san bayramy bolýar. Ýene bir tesvirimizde Muhammed Ali Döwletçan ýeňiş bilen gutlaýan höwür köp bolsun ýeňişleriň diýipdir. Pikirimçe Döwletçanyň adyndan men sag bolsun aýdýam, dogry diýen. Dostlar, 52 tesvirimizde ýa bir näçe bölümden bäri izlediňde tesvir ýazyp köp like alýan dostumuz Kemal Bäşimov. Kemal Bäşimov men pikirimçe köp ýem tanaýandyrym. Her bölümde tesvir ýaýar we tesviri like köp alýar. Kimin tesviri köp like alsa şolam okalya bilişine göre. Salam aleykum Devran. Benim yazdığım yorumlarımı çok güzel anlayıp okuyorsun. Aferin. Gül bazen zorlanıyor. Benim yorumumu okumakta diyor. Elbette Gül ya Türkçe okap bile ya da Türkmen çok okap bile. Şu sebepten bolup biler. Kemal dostumuz yani Azeri Türkçesinde yazıyor. Yani Azerbaycan dilinde. Sağ ol Kemal. Altın yıldız şeyle deyiptir. Mevcutuma her hepde täzeliklere garaşýar. İşiňizde mundan beýlek üstünlükler arzu edýän diýipdir. Altın yıldız köp sağ ol, minnettar. İnnik tesvirde Döwlet Öwezow şeyle deyipdir. 11 ýyl rus dilini okap, 1 gram rus dilini bilemok. 5 gün kuruluş Osman'ı gördüm velim. Türk'te doğulan ýaly gürleýän diýipdir. Bu Devran'ı namyo edipdir eýdýän. Aslında doğru diýen rus dili kıyın bir dil. Türk dilini şalt öwrenýänimiziň sebebi biziň kök dilimizin kökü bir, biziň aslymyz bir, hemmemizden Oğuz halkyndan ýani Seljuklardan gelýär. Şoň üçin. Geldim rahat garlyp şeýle diýipdir. Haýyş aýdar mısınız? Rolüňiziň başyndaky habarsyz galma aýdymyny kim aýdýar? Habarsyz galma aýdymynyň introsundaky aýdymy aýdýan oğlan Bam, ýani Bam müzik we gyzyň sesem Gülalek Gulmuradowa. İkisine de minnettar. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ýani gepleşimiziň ahirine geldik. Gepleşik halansyňyz diýip menim umyd edýän we saglaşmadymyzdan odal 52 bölümde blogerler mehman edýäsdiýdik. Her bölümde, her hepde täze bloger, ýani täze diýmän ýalňyş bolar. Aýry-aýry blogerlary mehman eder, blogerlerimiz alyp barar. Kimi mehman hökmünde, alyp barjy hökmünde blogerlerden göresiňiz gelse, tesvirlerde bellen. İň esasy zat özüňize gowja serdiň Devran inşallah. Hoş sağ olun. Şo ýastyk alan tek bizim. Hime salam dostlar, 151-nji bölüme hoş geldiňiz. Şo kiçicik zat ýamamyz çay içelim. Çayma. Gen galman, habarsyz galmada bir ütkeşik edeldiýdik. Telefonum görnüp oturdy. Täze klipleri bilen başlaýas. Da. Täze klip bilen başlaýas. Sizin aýdym annem görmedik bolmaý. İnniki täze klipimiz diýen bir aýdym klip hödürläpdir. Şo klipi görmek üçin
Sılkalar yanlış boldy. Adım Dakay. Adıma yine yanlış aytdım. Time adı yadımdan çıktı. Çağrı Allah berdi. Dostlar, Instagram olsanız bu gedek ışık yani svet sağ taraftan menin raboç tarafım diyeli Orsçaydayn sağ taraftan svet bana has men yüzümün çırçorunu has odan görkedi. Şoň üçin svet sağ taraftan koyduk. Ve pikirimçe bu bölümde sahna arkası az olur. Sebebi İrbilen zapise dotyr damdan turup sizi habarsız kalmasızga koymalım değil. Size täzelikleri yetirelim deyip İrbilen turduk zapise dotyr. Bölüm dowamında da täzelikler çıkar nesip bolsun. Maşallah. Men pikirimçe maksimum şekilde kakyotam. Adadın sahna arkası az olur sebebi men köp yanlışamok elbette. Ve men azıcık serioznyken bir döwran ýalap, bir hedil edip, şutka edip, yani gülüp durup bilemok. Normalmi şuňa duruşum geldi.